bütün dünýäni derden çekmelen bolsa, çekerdim olary diňe sen üçin. Sırat köprüsünden geçmelen bolsa, geçerdim men ondan diňe sen üçin. Yüregimi soğurup bermelen bolsa, ayaza epkige dözmelen bolsa, inne bilen goýu gazmalan bolsa kaýyldyryň maňa diňe sen üçin. Dağın depesine çıkmadan bolsa, on yüzünde keşbün çekmelen bolsa, eger söýügi odun yakmalan bolsa, yakardım şol ody diňe sen üçin. Bağlayan men sana buň akbarym, senin bilen bardyr görejek ýolum, ýürek telwas edýär mehriban yarım, senin sevgin üçün, diňe sen üçün, diňe sen üçün.